Sağlığın qadrını bilgin, hasta bolmazdan murun. Şu videoda almanın sağlığı üçün 10 peydası hakkında tayinladık. İnglisler her gün bir almanı isen lukman gerek bolmayar diyen cümleni gatı halayarlar. Onun doğru çözgüdünü ve bu meyvenin ehli sırlarını anıklayın. Alma in ayran diyetiski önüm. Ol yılın hemme pasırına duş gelýär. Ortaça ululukda bir alma 40-50 töwereginde kalori saklayar. Muň seretmezden lukmanlar diňe almayıp diyete oturmagy maslahat bermeýärler. Ýöne monodiyeta bilen meşgullanmagy ündüýärler. Almalaryň 80 götürümi suwdan durýar, galan 20 götürüm bolsa selüloza bolup ol imit sindiriş ýollaryny gowlaşdyrýar we içege bozulmalaryny azaldýar. Holesterini azaldýar. Bu artykmaçlygy nişanlaryň emele gelmegine getirýär. Bu bolsa karotid arteriýalarynda gan akmagynyň bozulmagyny aňladýar. Yani irdeki işte insult bolmak howpy döremegi mümkin. Koronar yürek keseli, miokard, infarkty, yürek ağrı, angina ve başka bir neçe keseller holesterinin yokarlanması sebäpli dörep bilýär. Almanyň düzüminde artykmaç holesterini organizmden çıkarmaga kömek edýän pektin bolup, ol damar ýollarynyň dykylmagyny we ýüregiň ağrısyny azaldýar, çişlerden goraýar. Elbette Almany onkologiýanyň taýin dermany hökmünde görüp bilmez. Ýöne onuň flavonidler we polifenollar hakyndaky antitora garşy täsir edip bilýärler. Gödөгçiliksiz öýjükli ütgemelerin esas sebäplerinden biri bolan howply erkin radikallary baglanşdyrýarlar. İmmuniteti ýokarlandyrýar. Almalardan tapılan C vitamini immuniteti güýçlendirýär. Bundan başga da köp gözlegler almalaryň bronho öýkün ulgamyny esasanam howadaky ziýanly hapalardan we temäki tütsesinden goraýandygyny subut etdi. Demir ýetmezçiligini doldurýar. Almada beýleki imitlere garanynda demir azrak, ýagny gyzyl nar we et bilen deňeşdirende ýöne alma onuň işçiň siňmegine kömek edýär, dok saklaýar. Almanyň bay kletçatkalarynyň hasabyny ol dok saklaýar. Ýöne esasy zat alma ýokarkyly imit siňdirmäge we uglewodlaryň ýaglara öwrülmeginiň öňüne alyp horlanmaga kömek edýär. Ýer gelende aýsak, almanyň döredýän sehelçe diuretik täsirini hem şu maksat bilen işleýär, dişi arasalyar. Alma pulpasy bilen doýan pektinler bakterisit häsiýetine eýedir we sözüň dogry manysynda agyz boşlugynyň arasaçylygyny üçin edip biler. Alma gabygy hem gan aýlanşygyny gowlandyrmak bilen diş etini masaj edýär we güýçlendirýär. Elinizde diş şotkasy ýok bolsa, diňe almaýyň. Maslahaty bolsa 100% dogry. Beri-beriden tyşytlaýarlar. Mövsümden daşary bedeniň ähtiýaçlyklary azalanda köp ýyllap ýol boýy miwe öwrülen almalar tyşytlaýarlar. Alma vitaminleriň we minerallaryň öz boluşly toplumudur. C vitamini başka da A, K, Y vitaminleri ve B topary köp iz elementlerini mis, sink, krom, demir, yod, ftor, selen we şuňymyňdyr. Ve makronutrientler magni, kalsi, fosfor bar. Kali, klor, kükürt imit siňdiriş ulgamyny gowlandyrýar we immuniteti güýçlendirýär. Bagra kömek etýär. Pektinlerin artykmaç holesterini ýeňip geçmegine, bagryňyza kömek etmegine goşmaça alma düzümindäki klorogen kislotaty bedenden oksalik kislotany aýyrýar. Stresi aýyrýar. Ahirinde alma diňe tagamly, täze ýasalan alma şarlotunyň burun ýygy ähli kynçylyklar ýatdan çykaryp biler we alma çaýy köşeşdirer we uklamaga kömek eder. Sağlıklı durmuşu dowam etdirmek üçin her gün iýän iýmitleriniz sizi has gowy ýaşamaga tergi berip bilmek üçin ezgiderli jan saglygy üçin peýdaly videolar seredip videonu paýlaşyň. Sagdyn durmuş hakynda goşmaça soraglary kommentariýalarda ýazyp bilersiňiz. Onu indik videomuzda görüşýänçe saglyk bolsun.